Bir ýyldan soň daşyna çykarmadylar-da reski deportasiýa etdiler. Dostum, Он чисто был, просто kimlik için oturdu. görüşmekdäki Kaçak. maksadyň näme? Ýa-ni aýdyp Kaçak otur, burası, biz Telegram, dokumentum WhatsApp, hani Bir yıl görüşmek oturdu. diýilen Bu zat. kamptan Van'da oturan, bu kamptan bu 1990-njy kampasını ýyllarda, 2000-nji ýyllarda sotuwy telefon Çanakkale'ye çykmaýan getirdiler. döwründe Tam yörükli öýüne bar aýdyp gaýdýardyk. Palanjy yılı uny aýyň dolmağına palanjyny yaklaşanda toýu wadyr, gelin şundaydık. diýip. Telefon Он ýok чисто, ýa-ni, у aýdyp него bolan ничего ok. нету. Şoňçun görüşüp aýdyp. Смотри, Telefonu aýdyp bolýarka näme sen görüşmeli? понимаешь, Байрам, kellesine paket giykizmek, и еще tamam, вот это пластмасс наружные düşünemem de. Просто давай реально карать. Пакет giykizmek, зачем? Потому что, Окей, брат, eline indirdin. Смотри, когда nadевают наручник, да? Efir Чтоб сопротивляться açdyň, etmez. gelemde diýdiň, efirde Ama oturlydyň. Sen bir onun hilek üstüne еще alıp bir sözüň paket gabat gelmän giykizmek, burda. и şonu edip Men deport näçe etmek. bilen onu guşduraýyn. Sen seret. Я не знаю, Görüşmek bilen o hulukmu? это Hükmany ни в suwatda какие görüşmek. ворота. И Hükmany Şuradan suwatda bak, men sana söz berýän. Turkiýa Hükmany suwatda Türkmenistan'da muz ýerde devleti görüşmek. emes, muz cumhuriyeti emes. Hükman görüşýär. Çünkü Я не думаю, meni что watanymdan jyda eden hökümet срок alып meni gitseler jat ya öz watanymdan какой-то jyda вокруг, eden, ну, dogan garnaşamdan jyda eden. кырсатты Olap обвиняться özleriniň etmesen, но tansyplygy täpli. Men otta olar men я не aralman думаю, goýmaýan. что bilmem Aljak ben. men öljek Sen ýöne işin goýjak. gözünle gördün o Senem şu ölüp imin gidýän al dost. Men gidilişini. sana aýdynmy? Meni häzir yok aydaly Monaco normalem alıp indi gider de kilo ölýän patsanlar. bolsam, Если senem захочешь aňarysa 20 bolsam депортировать 30 ýyl benim etmek ölýän. istesen, Senem biz ничего без meni насилия, gömän ничего ýerine senem отправляем. gömýärler. Ну, я говорю да лучше Maltepe'de böyle oturanın daha yakışı. Çıkan vaktinden koy çıkma yasağı Dünýede eline gaşy işte aljak verediler ýok. de öyle. Tuzlat etmediler, son tutmadılar da yani. Görüşmek bolan ok, sen işlek altyda nira bar ýa. Monaco Nira kampta hulukkan. Näme üçin sen oturanın şu iýje görüşesiň geldi? yani. Çemp türme size taraf. Daha Когда sen son Nira kez eken, oturup nira. çıktın? o na kurbanlık tarafına. İyunda attı mı Mısır? kurbanlık başında. Kulakına. Tretий раз. Çanakkale yaptı. Ha, çık gitýände Mısır mı? Да. Ладно, мужики. Biraz Zani paymali alışlar mina. Sen görüş otur şu wagt sen näme üçin aýdyp bilen oýna men şu wagt sen bilen oturýum diýip hasap kafede. Он пришел, короче, машинada geldiler. Bizler polis dediğini bir tanesi düştü tane машин sürüp gitti bir grup verip gelemem deyince. Он пришел, короче, я его, короче, şıkırdak взял, men я его ебанул. Hawa. İki muştan mutlu burnu çapıldı. Son, короче, ona çarlı sulh geldi. Ona çarlı korkunç paketladılar. Ona çarlı maşından Maňa şahsy aýdýan Odam aýdy. Şun maňa aýdylmaly zat, maňa ýetende bolan ok şu wagt telefondan nanym ony hökmany suratda yüz görüşüp getirmeli. O telefonda bolana şu. Da. Sen bir san aktivizm biz bu aktivizmimizin aktivist eksik kalanı yapmıyoruz. Yani o şeyden ya. Yöne sen bunu görüşmeleri bizim Sastavi diyen zaten koyuyor. Men sana aýdyp oturýum, men Ýewropada diýip oturýum. Näme üçin gelip bilen gap Ýewropa? Adamın bardyran ulu var. Ay can agam. İlçeti bilen näle özü bilen görüşüp bilýärkäň, näme üçin ilçeti bilen duruşjak bolýan? Men özüm bilen duruşjum. Gelim. Nuri. Eğer istesek biz istesek. Avrupa'da Avrupa'nın haysi deşiginde olan. Senin nokta toçku adresini çeldin bilýärsiň. Tamam. Ýöne alaşmak maksadına götürýär. Meni tutubak isteňiz, meni şu taýdan alyp gitseňiz ýaman begenjekler, şu arzuwum şu daray meni. Nuri, oyna zatly bolsana, birak okuma. Hay bolýa. Sen bir zat ýetiresiň gelýärmi? Sen o ýaňy bir zat ýetirjek diýmediň de sen meniň näme isleýärmi? Sen näme isleýän hem bizim sana ýetirmek isleýänimiz. Onun üçün kararyň özüň özüň. Telefonda wagtyl şuurda Türkmenistan siyasi gurum. Diňe siýasatçylaryň arasynda. Senem ýöne men taňa hani ynanaýyn diýen, menini
seret menini yurdun başına seret yurdun içine gerek bolsa revolüsiýa diýilen zady etmek biziň hukukumyz ol. Revolüsiýa etme hakymyz bar. Ýa-ni ýakynda Gazagystan etdi, Ukraina etdi, diňlenli. Men seret şonu etjek. Seret şonu etjek diýip durkam, sen indi maňa diýen ki maňa bir zat aýtjak diýen, ha. Indi men bolýa senden gorkmaýyn, çekinmäýin. Seniň aýdýan zadyňam gowy ýagşy niýetli pasaplaýyn, inanjak diýen. Näme üçin daňdan alta çenne diýip wagt berýäňiz onda? Doğru, durmakdasın. Ha. Ben şagalda sen pasaplaýyn. Bolýa da çözmek üçin men misal üçin bir nurjel düşüneň da we siýasatda hiç açan gyssa da iş edilen ok. Gyssa da iş biten ok. Siýasatda hiç açan gyssa. Altı açalım vaktimiz var doğru. Ya wey, sen altyňa sen hiç kimin maran ok, ona garaşyp oturma dostum men sana aýdaýyn. Garaşyp oturma. Çözülen ok mesele. Diýmek siz tagym çözmek taraply däl bir hilek, başga bir hilek neme bilen niýetiňiz bar. Siýasatda bir işine edilen zat bolam, sag gorkazyp çepurulýan zat. Şon ýaly bir nemäňiz bar senin. Başga bir zadyňyz bar bu taýda. Aýdan owanyň sen. Doğru, şansım geldi gör. Ay şans bolup bara, maňa gaty bir şansam däl o zat. Yani men sana aýdyn, o şans maňa gerek gel, seniň prezidentiň Serdar Berdimuhammedow gerek, Gurbanoğlu ataňyza gerek ol. Maňa gaty geregem däl o şans. Çünki ýani efirde dinleýän bolsaň, näme üçin biz diýe bulara inanmaly, bularyň eden zatlaryny bunça çekdirendere çekdirmän goýmaly mende diýe. Näme üçin biz bular bilen ılalaşmaly diýe. Hak berýär. Doğru, durmakdasın. Şu TikTok'ta kaşıldap oturanlar var ya, o taydan onu girip biliyor musun? Olur energiýasyny başga saklaýar da şondan. Sen üçin paşardaýan ýaly görünýändir o. Ýöne Olaryň hem adres kaýdy, saat näçede näme geçýänini bilen bak. Ondan akaýma. Onu istesek bulmuş makbul. İstesek bulmuş makbul. Ýöne siýasat näme çözülen akly. Özüňden gurulýar. ay O telefonda Türkmenistan'a da awray beren ol şeýdi walyp gideniňiz bilen o aktivistem diýen ok. Sen birini alýan, men üçüncü çykarýan täzeden. biz istesek o telefondakylar häzir 20 milyon için akly. Ýöne doğru. Şu düşünjeli görüşeli. Bolýa da näme üçin alta çendi düşünşmeli şonu? Men şoňa düşünem ok. Näme üçin şertler siz goýmaly? Doğru, men başga da ýetmeli. Men görküdüm. Näme üçin bular ýaly derdiň wagtda şunu bilen näsin? Ha, İstanbul'a, Türkiýe. Bugün saat 8'e geldim. Akşam 8'de geldiňmi? O görüşelim, men 20 saat için işim bitireyim diýdim. Senin häzir adyň, familiýaň, ýüzüň YouTube'a, TikTok'a çyksa şarpyk diýmeýem sana. Nuri, sen ol öz vicdanyna bak. Eger men sözüm üstünden çıkmasam, onda sen çıkarýan. Men sana teklif berdim, al maňa şunu ýaşma teklif berdim. Çıkarmarsan onu. Erken işim ol. Bolýa da. Size meselen çözjek bolsaňyz saat 6 diýip gyssa arasynda iş çözmelerlänim 1 günlük, 2 günlük, 3 günlük diýip giýermeli diýme. Onu seniň Türkmenistan tarapyndan seni ilç edip uğradylar. Yalan. Yalan onu. Nuri. Ha. Gaýrat et görüşme haýarla bolýar. Sana çözüp ber diýip seni bellediler mi aňary? Şolar ýaly bir wezipä berdiler mi? Onu näme üçin sana bular ýaly gyska wagt berdiler? Senin ilçin gelsin görüşelim gidelim. Ondan sonra özün otur düşün, YouTube'a çıkar, başka yere çıkar özün. Sen aýtjakladyňy ne ol bir wagt bir nime wadyla dünýäni gezip gören nemeler wady çüýşaň içine ýazyp bir ýere goýup adresini tapyňda şoň üçin $100 amma alyň diýip goýup gitýär, şonu ýaly edip goýup gitseň bolan, ama aýtjakladyň aýtsaň biziňkilerem baryp soň alsalar şonu. Rastak telefonu kurun däl bolsa. Yüzümüz görüşelim mi? Yo, aýtjakladyňy ýazyp kagda ýazyp goýsaň bolanok mu ýa-da maile ýazyp uğraşsaň? Yok. Senin boy veren ilçime zefal etmeyin. Men ananam mokta. Onsoň
Sen inanmasan benim kameram var da sen telefonda. Doğru mu? 100 bin var doğru mu? Hawa. Onu yanak bir Samsung olsa onun için sen beni çıkarabilirsin. Atak onun ben sana teklif verdim. Ay canım seni men çıkararım peýdaty näme boljak iş bolandan soň ediljek iş edilenden soň ziýan veriljek ziýan verilen soň men ondan soň men çıkardım näme hawa çıkararnam atçotlara goşarlar adam hukuklar nemelerine internet saytlaryna ýazarlar suratyňy reklam ederler adyň familiýaňy reklam ederler ýöne meniň her bir hökümetiň iş ýarynyň islegine görä kança da oýnamany ýagdaýym ýokdur ha. Ne olur sana söz. Näme söz? Boylar görüşelim. İnsanın bana şu an. Topu görüşelim. Sana getirirsin boldu. Bolýa da günnüýi bolsa görüşerdiler, onu häzir sen giýjäň urwaty, her kimiň ýatan waty şu wagt birini tolurdanym götünü balagyny ýetirdi getirdi ýa. Onuňam teň logistik därliýän. Düşünýäňmi da? Nuri. Ne işim sroşny gayret bitir. Görüşelim gidelim. Senin haýyş bolany. Garaga soramaksın. Ama canasın adres ver. Sen Dudullu'da ha? Häzir. Dudullu'da mı şu an? Sana getirilsin boldu şu. Dudullu'da kim maka häzir edir aktivistam därler belki. Birine haýyş etsem, olam ýene birine haýyş edip tapawut ýok. Tapawut ýok. Hiç kim tapawut ýok. Eger sen ilçini zepar etse, onda ikimiz başgaça getirecek. Nämetçe ondan baraňda gepleşende WhatsApp'tan sana yürüyüşü aydınlık yapıp aydınlık olur. Bir tek senin onu aydınlık yapıp deneşsem olur. Ne düşünmedim. Senin aydan gepini o aydan oğlum bana getirmez belli. Bizim sana aytmalı gepimiz var. Biliyor musun? Onu ayda sen onu näme teklifime koyuverim o zaman. Ol ayda tamam bitti kardeş. Men teklifime belli. Alantına teklifime. Sen teklifini aldık. Yani sen bizim teklifini alandın. Adamı koyuver aydalı. Bolýa hani gatki hiç olmakandan gepleşip görün yatmadık bolsa, yaltanmasa. Onu çözelim. Zor koyuverme. Gayret et kaçsın. Son sağ olsun aydarsın. Vurma. Araşın onu. Bolýa. Han men ur mesalan çözek ok görün bolýa. Davay. Ya masam için adam ya.